Balkan vilayatynyň günorta günnügürüne ýerleşen Magtumly etrabynyň 7 sentýabrda ýagan sel ýagyşlary ýylatly ýerlere ziýan ýetirdi. Hususan owa infrastrukturalarına agram düşdi. Yerli ýaşaýjylar ziýan çekdi. Häkimetler TV hadisanyň ýol açan netijelerini ýeňletmek boýunça etrap ýaşaýjylaryna ýardam berip bilmedi. Sel ýagyşlarynyň ýol açan oňaýsyz netijeleri garaşsyzlyk bayram münasibetli geçirilýän dawaralaryň kölegetine galýar. Sel suwlarynyň netijelerinden üns sowulýar. Diýip Sewit ýaşaýjy Azatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Şuňlar Türkmenistanyň ähli sewitlerini 27 sentýabrda belenip geçilýän ýurt garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk bayramyna taýýarlyklar dowam edýär. Dağ eteklerine ýerleşen ýylatly ýerleriň ýaşaýjylary sel suwlarynyň ýol açan oňaýsyz netijelerini aradan aýyrmak üçin ýerli häkimetlere ýüz tutupdyrlar. Ýöne bu ýüzlenmeler jogap tapmandyr. Agyr ýagyşlar hususan çendir geňeşliginiň obalaryna has köp ziýan ýetirdi. Bu geňeşlikde Ak, Gyzylman we Ýartygala ýaly obalar ýerleşýär. Yerli ýolbaşçylar TV etbagçylyklaryň Allahdan gelýändigini aýdyp, bu meselede hökümetiň günahynyň ýokdugyny aýtdylar. Olar yerli büdjetiň hasabyndaky pul serişdelerini garaşsyzlyk bayram bilen baglykda merkeze geçirmeli bolanlyklaryny aýtdylar. Şeýle-de owa ýaşaýjylaryna seliň netijelerini öz başdak, öz tagallalary bilen aradan aýyrmagy maslahat berdiler. Diýip bir näçe Sewit ýaşaýjy taýdýar. Owa infrastrukturalarını bejermek maksady bilen geljekde pul serişdelerini bölüp bermegi wada berdiler. Diýip olar sözüniň üstüne ýetirýärler. Ýöne daglyk Sewitleriň ýaşaýjylary yerli häkimetleriň beren wadalaryna onanmaýarlar we Sewitiň ýaşamagy amatsız bolanyny aýdyp özleriniň Balkanabad şäherine we onuň töweregine obalara göçüp barmagy meýilleşdirýänliklaryny aýdýarlar. Azatyk radiosynyň habarçylary sel suwlarynyň ýol açan anyk netijeleriniň gerimini anyklamaga çalışýarlar. Summar derýasynyň etegine ýerleşen Magtumly etrabynyň çendir geňeşligi Eýran bilen Serhet ýaka Sewitlerde ýerleşýär. Azatyk radiosyny 20 sentýabrda gelip gowşan bir videoda Balkan vilayatynyň daglyk Sewitlerine ýerleşen bir ýylatly ýere gelen sel suwlaryny görmek bolýar. Redaksiýa howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli bu video materialy çap etmekden saklanýar. Ýöne video şekillerde oba ýerlerine çalym edýän bir ýylatly ýerde ýagyş suwlarynyň hamaly suw kanalyny emele getirip akşyny görmek bolýar. Çağlar we aýallar selden soň pesaýlap akýan suwuň akymyny synlaýarlar. Mununadal habarçylarymyz bu welaýata ýanaşyk Sewitde Akyl welaýatynyň Bäherden etrabynyň Garabul we Nohur geňeşliklerini 15 sentýabrda bolup geçen sel ýagyşlary we bu hadisalaryň ýol açan agyr netijeleri barada habar verdiler. Bu iki geňeşlikde 2700 çemet hojalyk ýaşaýar. Şolardan 90 çemeti maşgala ýagyşlardan ziýan çekdi. Olar hem ýagyş suwlarynyň agyr netijelerine garşy öz başda göreşmeli bolanlyklaryny aýtdylar. Günorta Sewitde sel suwlary oba ýerlerine uly daşlary süýşürip getirdi. Günewatar we Günorta Sewitlerde şol sany Balkan vilayatynyň Magtumly etrabyna hemde Akyl vilayatynyň Bäherden etrabynyň Garabul hemde Nohur geňeşliklerine bolup geçen TV hadisalarda adam ýetkileriniň bolup bolmanlygy, şeýle-de ziýan çekmeleriň gerimi barada maglumat berilmeýär. Döwlet media serişdeleri ýurtda bolup geçen betbagçylykly TV hadisalar barada asla habar bermeýär. Hökümet resmiýetleri galy berdi yerli häkimetler Sewitlerde bolup geçen TV hadisalar barada asla beýanat bermeýär. Azatyk radiosynyň daglyk Sewitde bolup geçen agyr ýagyşlar boýunça Magtumly etrabynyň etrap häkimliginden resmi tesbir almak synançygy netije bermeýär. Welaýatyň günorta günnügür etraby tutuşlugyna daglyk Sewitde ýerleşýär we bu etrabyň ýaşaýjylary esasan maldarçylyk, döýençilik we miweçilik bilen meşgullanýarlar. Summar derýasynyň ýakasyna ýerleşen Sewitlerde nar, incir we hurma ýaly miweli ösümlikler, zeytun we hoz ýaly irimişler ösdirilip ýetişdirilýär. Türkmenabadyň döwlet dükanlarynda satylýan azyk önümleriniň gytçylygyna we hiliniň pesligine şeýle-de uly nowatlara garamazdan xaridary köp bolýar. Soň günlerde Türkmenabadyň döwlet dükanlarynda satylýan azygyň möçberi ören adaldy. Şäheriň döwlet dükanlarynda çäkli mukdarda satylýan buhanka çöregi demirgazyk etrapçylarda alyjylara adam başyna 2 sany günorta etrapçylarda 3den satylýar. Ondan artık berilmeýär. Un her maşgala 4 kilogramdan köp satylmaýar. Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň 19 sentýabrda beren maglumatyna görä, sosial taýdan döwletiň kömegine mätäç raýatlar üçin öň göz öňünde tutulan käbir ýeňillikler hem şu aýyň başyndan güýjüni ýitiripdir. Erde masalada sosial tarapdan goragy eýe bolan adam bar bolsa, mesele maýyp ýa-da owgan ursunyň veterany, olara aýratyn her aýyna 5 kilogram un berilmeli. Emma sosial taýdan goragy mätäç adamlar awgust aýyndan bäri şeýle mümkinçilikden peýdalanyp bilmeýärler. Mysal üçin bir maşgalada 2 sany maýyp bar bolsa, bu maşgalada her maýyp adama aýyna 5 kilogram un ardan bahadan satylýardy. Indi tutuş maşgala aýyna 4 kilogram un satylýar.
Diýip Türkmenawatly Çeşme gurrun berdi. Azatlyk radiosu döwlet dukanlarynda arzanladylan nyrkdan azyk sowdatyna degişli soňky çäklendirmeler we olaryň sebäpleri barada Liwaply sowda resmiýetlerinden tesbir we düşündürüş alyp bilmedi. Türkmenawatly maýyplygy bolan ýaşaýjynyň gurrun bermegine görä ýeňilliklerin ýatyrylmagy onuň durmuşyna uly täsir ýetiripdir. Adatça biz nowasyz azyk alardyk. Bugünler bize de harit berilenok. Garasyň, belki innikay gelir diýen sözler eşitýär. Dip Türkmenawatly ýaşaýjy gurrun berýär. Ýene bir Türkmenawatly Alyan pensiýasynyň bazardan harid almak üçin ýetmeýänligini aýdar. Alyan pensiýamyz hiç sada ýetenok subsidiýerlenen önümleriň bolmaklygy biraz ýardym ederdi. Onu da elimizden alýarlar, dip Türkmenawatyň ýaşaýjysy aýtdy. Barha gariplaşýan ilat köpçüligi uly nowatlarda durmaly bolsa-da, bazardakysyndan tekel arzanrak iýmit önümlerini döwlet dukanlaryndan satyn almaga synanşýar. Sebäp döwlet dukanlaryndaky önümler bazarda kısından biraz arzan bolýar. Döwlet dukanlarynda ýumurtkanyň bahasy 1 manat 45 tenge, bazarda 2 manat, unyň 1 kilogramy 4 manat, bazarda şol bir un 2 gymada satylýar. Paxta we günebakar ýagynyň 1 litriniň döwlet bahasy bazar bahasyndan 2 manat arzan. Döwlet dukanlarynda satylýan un çöregi we beýleki azyk önümlerini yerli raýatlary subsidiýerlenen diýip atlandyrýar. Döwlet tarapyndan kesgitlenen ýeňillikli bahadan azyk önümlerini satmak düzgünliği ýatyrlandygy resmi taýdan yglan edilmese de soňky ýyllarda bu tejribe çäklendirilip şu ýylyň başynda tasdygy aradan aýryldy. Şu wagt Türkmenawatyň döwlet dukanlarynda subsidiýerlenen diýilip hasaplanýan önümleriň satywyna çörek, un, ýumurtka, rafinirlenmedik ahal paxta ýagy we rafinirlenen günebakar ýagy satywda peýda bolýar. Olar bilen bir hatarda markalanmadyk paxta ýagy, towuk buğdy ýa-da tutuş towuk eti käwagt satywda peýda bolýar. Emma towuk eti we ýumurtka soňky wagtda Türkmenawatyň döwlet dukanlarynda tekçilerden aýrylypdyr. Dukanlarda ýene-de ýumurtga, towuk buğdy ýok, çörek hem çäkli möçberde satylyp başlandy. Dip Türkmenawat şäheriniň döwlet dukanlarynyň birine azyk satyn almak üçin baran ýaşaýjy 19 sentýabrda gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä ýumurtka we towuk buğdynyň ýetmezçiligi şäheriň ähli döwlet dukanlarynda duýulýar we bu ýagdaý adamlarda nägililik döredýär. Ýyllaryň dowamynda sol bir zatlar gaýtalanýar. Ýüze çykýan gyçylygy öwrenişdik. Gowy gazanç etmäge mümkinçilik bolan bolsa, subsidiýerlenen önüme mätäç bolmazdyk. Dip etrap ýaşaýjy saýdar. Döwlet dukanlarynda seýrek we çäkli mokdarda satylýan we alyjylara uly kynlyk bilen el ýeterli bolýan haritlaryň hiliniň hem erwet bolmagy köp duş gelýär. Çäkli mokdarda satylýan paxta ýagynyň hiliniň bu günler peselenligini ýaşaýjylar gurrun berýärler. Berýän paxta ýagy rafinirlenmedik gara renkli maşinlaryň köne karburator ýagyna meňdeýär hem de güýçlü köpürjükleýär. Soňky alynan subsidiýerlenen ýagdan nahar bişirdik, öýdäkleriň barysynyň ýüregi bulanyp garny agyrdy. Dip Türkmenawatyň ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda hökümet tarapyndan resmi derejede boyun alınmadyk azyk krizisi 2017-nji ýylyň aýagynda başlandy we şondan beri dowam edýär. Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen Kiýewe geldi. Russiýanyň howa darwalarynyň ýurdun energiýa infrastrukturasyny nişana almagyny dowam etdirmek bilen bir ýerde onuň Ukraina gaşyň öňüsi ýerinde Ýewropa bileşiginiň dowamly gollugyny wada bermegine garaşylýar. Kiýewe edýän 8-nji saparym ýyladys mövsüminiň hädimen başlanýan wagtyna gabat gelýär we Russiýa energiýa infrastrukturasyny nişana almagyny dowam etdirýär diýip von der Leyen 20-nji sentýabr güni ýerden X platformasynda ýerleşdiren hatyny aýtdy. Ýewropa bileşiginiň başlygynyň Ukrainanyň energiýa üçinçiligini kömek meselesini ara alyp maslahatlaşmak üçin Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski bilen duşmagyna garaşylýar. Biz Ukraina onuň edýän batyrgaý tagallalaryna kömek ederiz. Men bu ýere Ýewropanyň berjek gollugyny ara alyp maslahatlaşmak üçin geldim. Gaşa taýýarlykdan goranşa çenli, ýedilik toparynyň kararlaryna goşulmagy hemde progrese çenli diýip olaýtdy. Von der Leyen'in Ukrainanyň paýtagtyna edýän sapary onuň Ýewropa bileşiginiň Ukrainanyň ziýan ýeten energiýa infrastrukturasyny awatlamaga, gaýtadan dikeldilýän energiýany giňeltmäge hemde gaçwatalgy ýerlerini maliýeleşdirmäge goşmaça $178 milyon
dollar verecekdigini elan etmeginiň bir gün soňundan amala aşyrylýar. Düýbi Parisde ýerleşýän Halkara Energetika Guramasy şu hepdeniň başynda ýurdun ýyladys deskalaryna we elektrik geçirjilerine urulýan zarwalar sebäpli Ukrainanyň energiýa infrastrukturasynyň agyr basyş astyna galýanlygyny ýudurdy. Tom saylaryna çekip çydap bolýan ýükler temperatura peselip başlanyny we ýyllyk we suw üçinçiligi gowşanyny çydap bolmazak derejede agralyp bu ýagdaý täsir ýeten ilatyň ýurt içine we daşary ýurtlara göçmegine sebäp bolýar diýip Halkara Energiýa Guramasy aýtdy. Ukrainanyň garby howa güýçleri 20 sentýabrda howa goragçylarynyň 70 sany Rus pilotsy uçurundan 61 sanyny we öten akşam atylan 4 raketeden birini ýok edenligini aýtdy. Howa goranç ulgamy Dnipropetrovsk, Kiýew, Vinnitsa, Çerkasy, Kirovohrad, Sumy, Poltava, Ivano-Frankivsk, Lvov, Khmelnytski, Mikolaev, Odessa we Kherson täwitlerini işletip garby howa güýçleri Telegramda aýtdy. Gije wagtynda edilen soňky hüjümlerde pida bolan, ejir çeken adamlar barada badawat berilen habar bolmady. Lvov täwitiniň resmiýleri ýokardan gaçan ýara garlynlarynyň bir owada ýanyna sebäp bolanyny, 3 ulagyň zaýalananyny, ýaşaýyş jaýlarynyň penjerelerindäki aýnalaryň döglenligini habar berdiler. Öňkü kolhozyň çägine ýangyn turdy. Ýangyn söndürjiler onu derlew öçürdi diýip täwitiň garby dolanýar şgullugynyň başlygy Maksim Kozitski Telegramda ýazdy.